İstanbulda koronavirusdan gorunmak üçün yasama arak içendigi aýdylýan 4 türkmensanly zäherlenip öldü. Türk polisiýasy pedalary yasama araklar bilen üpçün etmekde 2 türkmensanlyny tutsok etdi. Häzirki wagt ölen türkmen raýatlarynyň howsarlary jesetleri Türkmensana iýermäge synanşýarlar. Ýöne uçar gatnawlarynyň ýatyrlandygy sebäpli bu başa barmaýar. Kömege taýýardyklaryny aýdýan Türkiýedäki türkmen diplomatlary muny Aşgabatyň ruhsady bolmazdan berja edip bilmeýändiklerini belleýärler. Türkiýanyň Hürriyet neşiriniň habaryna görä bu wakalar 2 güniň dowamında İstanbulyň 2 etrapçasyndaky aýry-aýry azyndan 5 öýde boldy. Wakalarda başga da ençeme adamyň keselhana ýerleşdirilendigi we olaryň azyndan 3'üsiniň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy bellenilýär. Neşiriň 18 martda çap eden habaryna görä türkmensanlaryň täze koronavirusdan gorunmak üçin yasama araklardan içendigi çaklanylýar. Türkmen raýatlarynyň ikisi 17 martda Başak şehirde aradan çykdy. Dostlary 28 ýaşly Hudaýnazary öýünde huşundan giden ýagdaýda tapýarlar. Bu aralykda şol sebitdäki başga bir köçede de Türkmensanly PK-nyň howsarlary onuň huşsuz ýatandygyny görýärler. Iki wakada da huşundan gidenleriň dostlary we howsarlary tiz kömek ulaglaryny çagyryp polisiýa habar berýärler. Wakanyň bolan ýerine baran tiz kömek işärleri olaryň ölendigini anykladylar diýip neşiriň habarynda bellenilýär. Aýdylmagyna görä bu sebitdäki başga da 2 öýüň her birinde 2 sany türkmensanly yasama arakdan zäherlendi we bu wakalaryň bolan ýerine de tiz kömek we polisiýa işgärleri çagyryldy. Bu 4 türkmen raýaty hem keselhana ýerleşdirildi. Olaryň ikisiniň saglyk ýagdaýy agyr diýilip habarda bellenilýär. Maglumata görä Başakşehir etrap polisiýasy bilen İstanbulyň gaçakçylyga garşy göreş müdirliginiň işgärleri wakalaryň bolan binalarynda derňew işlerini geçirdiler. Derňewleriň netijesinde gaplaryň içinde arak, goýguşlar we çüýşeler tapyldy. Türkmensanlaryň ýene 2 sansy İstanbulyň Zeytinburnu etrafyndaky wakada aradan çykdy. Eskeriň Narmuradyň we Dost Kabulyň dostlary olardan habar alyp bilmeýändiklerini aýdyp polisiýa jaň edýärler. Agdalýan türkmensanlaryň öýüne baran polisiýa işgärleri gapyny özleri açyp içeri girýärler we olaryň huşsuz ýatandygyny görýärler. Saglyk işgärleri eskeriň we Narmuradyň ölendigini anyklaýarlar we Dost Kabuly keselhana alyp gidýärler. Keselhanadaky türkmen raýatynyň saglyk ýagdaýy agyr diýip Türk neşiri polisiýa işgärleriniň geçiren derňewlerinde bu öýde de yasama arak içilendi anyklandy diýýär. Şeýlede Bakırköy Doktor Sadi Konuk adyndaky keselhananyň lukmanlary türkmensanlaryň yasama arakdan ölendigini mälim eden soň polisiýa pedalary yasama araklar bilen üpçün edendigi aýdylýan 2 türkmensanlyny tutsok etdi. Bu wakalardan habarly türkmen zähmet migrantynyň 19 martda Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä ölenleriň howsarlary jesetleri Türkmensana iýermäge synanşýarlar. Olar Türkmensanyň İstanbuldaky konsulhanasy we Ankaradaky ilçihanasy bilen habarlaşdylar. Türkmen diplomatlary özleriniň kömek etmäge taýýardyklaryna ýöne Türkmenstan bilen Türkiýanyň arasyndaky uçar gatnawlarynyň ýatyrlandygy sebäpli munyň kyndygyny aýtdylar. Mundan başga türkmen diplomatlary Aşgabatdan görkezme gelmese özleriniň hiç zat edip bilmejekdiklerini hem bellediler. Mundan ozal Iranda şoňa meňdeş wakanyň bolandygy habar berilipdi. Şonu koronavirusdan gorunmak üçin yasama arak içen 159 adamyň zäherlenip ölendigi mälim edilipdi. Lukmanlar spirtli içgileriň şol sanda aragyň adamlary koronavirusdan gorumaýandygyny aýdyp, tersine munyň immunitetiň gowşamagyna we keselçiligiň hassa agyrlaşmagyna getirip biljekdigini belleýärler.